Salamu aleykum mehriban vatandaşlar. Qowmiýa adalan janyňyz sagmy, sen salamat ýörmesin. Umman aýdylanda DWT çumolary, DWT götberenleri şart şyhyfdan gorkup olar indi nämetçiň bilmäni nämemiş suwdy arda etmelimişin, suwdy plan etmelimişin diýip men üstümden şeýle gürlenmepdir. Murat Gurbanow, Kaka Mahdirow, ana ýene bir çumolary bar, şolaryň adna bilemok kimdigini. Men sizlere şeýle dat diýjek. Şu DWT liderleri mesiz, DWT aktivistleri mi, DWT'ň nämesi maňa bildirenok men saýamak düşündiňiz dämi? Sizin her ýeriňiz aýjan. Agdyňyzda da gerek bolsa ýatyryp bar. Düşündiňizmi? Her biriňiziň götüňizde bokuňyz we aýbyňyz bar. Näme üçin? Sebäbi siz näçeňizi bileňiz ok. Indi size ynanýan adam ýok. Wapşy DWT diýilen zady ynanmaýa hiç kim. Hiç bir adam ynanmagandy. Bar, öňkü soňky nemeleňiz, huýkinläňiz bar, ýekdik. Olaryň wagty geler ýa-da tartylar ruşnoy alak, maşyna ruşnoy ýa-da çekýär-de, şoňa alak bol. Wa psih diýen bolýaňyz, maşynik diýen bolýaňyz. Ana, narkoman diýen bolýaňyz. Ilki bilen men size şeýle zat diýin. Şu diýen adamlar maňa diýmek öldür şol adamlar, şol. Näme üçin? Türkmeniň bir nakly bar, Türkmende bir söz bar. Men jelep hemme kim jelep diýer. Şoňkalak, ýa-ni öz jelep bolansa, jelep diýýär. Şoňkalak şolam näçe öler şolar ýalak adamlar. Murat Gurbanow näçe adam sen nomra sokdum. Şonu aýt. Metan gorkadaýynmy? Haýsy uçaskada, haýsy polisiýada näçe suduk oturup çykdym. Näçegede gamalyp çykdyň. Nide gamalyň? Mundan öň nidedin? Gelip näme üçin indi çykdyň sen? Bilmendir näjem o. Meden her bir batan adamyň çelli bilýän o. Nirde näme etip ýöreňiň çelli. Kimiň ýanyna baranyň? Kim sana sponsor edecek bolýany? Ana. Bar dadyňyzdan bilýän men o. Öz araňyzda gürlän bolup näme sekretini çadyňyzda biz dawaýna şeýle etmeli. Şu işleri etsek halk bize inanar. Biz ýalan maglumatlar aýtmady. Şeý diýip aýdyp şeýip görýäňiz. Ýalanmy ýa? Sutnama bar, ählidadyň hakdy. Hemme sutnama mende. Doказательство kerek. Ana, Murat Gurbanow. Sen gyýdyň wa? Oğul gerek. Gowjada da kene, bizde jan çykan kene. Götlerimden çykyp durar. Başına seyrediyorum, yaman o keyfim tutýar şoň. Mene keyfim tutdy şoň bar. Dogry maýdyn. Diskotekada tansoýan ýara. Instagramyna girdim hemen, Facebook'unda, Instagram'da, Twitter'na girdim bolý. Ýa-ni gyýdynyň tansoýnaýşy bar, goý bile. Konkretna nada yola oynaýşy göreňiz öňkü videomda. Eýwer bet oýnaýar yola. Gyýdyn ama oňoraň okşany. Oňarda gyýdyn barda. Sen Türkmeniň awraýy nere dikýän ha? Men ozan çykyş etýän, ýene näme etýän diýen bol. Ýene aýtmaýsan gandony bile. Oňoraň ok sen şonu. Näçe sen götüňde bokunma. Bir gyýdyň bilen çuçu edýänsiň sen. Hudaý saklasyn. Kaka Mahdirow. Sana da diýen. Men sen hakda her bir informasiýany, her bir kompromaty gatwy bilýändir. Sen kim, nirde, näme edýän, kimiň ýanyna barýan, öňüňden çykmany gorkýanmy, gorkaňokmy? Ana. Türkmenistan'da oğlakda pullaryny nirede, näme edýän? Ne üçin sen çykyş edýän?
Kimeden açıt veren, kimeden açıt tavsiyen. Bilmendir ne diyeceğim. Ben adı bilen. Mehriban adamlar. Böyle yani. Şu samsıkların gururunu mene doğru medim yandı yana. Açık kolanım narayı. Kelleğini işledim. Şunu yemedim. Yine ben şu iki dalbanı vurdu yanında. Ne için siz maşkalarını bilen çıkış ediniz ok. Murat Kurbanov, Kakama Hıdırov. Çıkış et de maşkalarını bilen. Ha? Heleğini, çağını. Allah'ını çık. Elini fakat al. De edip. İt kuşağıyla koy düğe kelle var. Çıkış edebiliyorsunuz mu? Yok. Çıkış edebiliyorsunuz o. Ne için? Korkaksız. Korkup balağını da sıçacağınız. Şimdi böyle menden korkup. Menden korkup balağını da sıçan ondan uzun. Men hötteme gelip biliyorsunuz o. Dememiş arada yazacak. Yine gitti Ezrail'e yazay böyle. Eğer de men lişni var ne doğru diyeceğim adam. Koyduğum Allah Teala var men yok orada Kuday'dan dilege diyende. Men ne doğru iş edem bu. Ne doğru hareket edem bu. Kuday Teala Allah'ım benim canım alasın. Etkili etmen lazım benim canım. Men edin işim ne doğru olsa. Yani ben şeyle diyeceğim. Men rahat işim. Yani men ne doğru iş edem bu. Ben doğru iş edeyim. Düşündünüz mü? Ondan ben hiç şey psik baynasa da yeni neyemedi. O zaten vardı yalan zaten. Ben %100% garanti veriyorum. Yani beni hiç kim doğru ve doğru tanıp bilen yok. Tanıp bilmedi. Ben kimdir ben bilen yok hatta. Neyememiş neyeme agent, yeni neyeme. Bilen biten gepiniz dine şol. Pazgadi çökolen, yeni neyme çökolen. Ol yollarını geçen ok. Ben size şeyle düşündüreyim. Fevavi beni tanımayan tanımaya. Onu men yanından çıkarma. Pul için hiç kaçanım. Hareket edeceğim eldir. Ben şu YouTube kanalımı, radımı hem için çıkış ediyendir ne edeceğim. Yöne keyfini ben şulara, şu vatan dönüklerine sökken olayım var ha. Keyif alayan, doğru maydan keyfini tutacağını şulara söküp zaten. Bir hili yenilen arayı. Yani için doğru da edeceğim arayı. Da bravo yüreğim bilen edeceğim. Yöne mehriban adamlar. Her videoda yüzlenecek da aytacakları. Hem benim belimde telefonla. İsle yüzün açma bana tapağız yok. Ben WhatsApp, Telegram numaram hem bana biliyeniz. Davay şeyle edelim. Eğer de siz Türkmenistan'ın vatanımızı, halkınızı söyleyemezseniz, onda bana her bildiğiniz şeyle video uğradım. Ben Türkmenistan vatanımı söyleyen. Ata vatanım Türkmenistan'a hiç kaçan ikilik etmerim. Yüzümüz açman utanıyorsanız. Utanma. Lişni burada da tutun. Galasova'yı verin. Bana tapağız yok. İşte yüzünüz açın. Ben lişni öyle liçkama uğradım. Telegram'da, WhatsApp'da, gruppada derler liçkama uğradım. Ne yapayım? Adını ben koşacak değil. Koşmam İslam'a. Prosto yönü ben sonunda açacak. Kardeş emredin Cemile bir kova edip bir klip edecek. İyi vereceklardınız. Açacaklardınız. Türkmenistan ata vatanım. Canım kurban olsun sana. Bu canım tenim. Yeni bir edik kayıtlayan. Türkmenistan ata vatanım. Canım kurban sana. Bu canım tenim.
I love you Turkmenistan. Eli şonkayla gidip. İyi verin. Men şu karamlarda gödet görködeyin. Neme digini. Neme derdigini. Ondan mehriban adamlar. Men her biriniz ayjanda. Ýöne ýekece bir näle düşünýärler. Mumanlara dünyada 7 yaşdan 70 yaşaýany adamlar an düşünjeki dörlü bolýar. Ýöne men şörde şu haramzadalaryň an düşünjesinden beter 6 yaşaýan an düşünjeki men has beter ýüregime täsir etdi. Näme üçin täsir etdi? Ogyjak Türkiýe döwletinde wagtlança ýaşaýar. Ben şöyle Türkiýanyň bayramçylygy müşmüne näme? Ýakyn ýaşaýan ýerinde ýakyn padakolnik aýnasy var da ýakyn nemesinde uzun ýüpde şu ojaýda mujaýa çelli ýüpde da şu köçetinde näme? Şo ýerde ýakyn de Türk'ün de bayda asyklady. Ýakyn ejeni gyýrýar diýdi. Eje diýär, näme üçin bu ýerde Gyzyl bayda Türk'ün bayda asyk durdy. Meniň baydagym asyk däldi. Men ýaşaýan ýerimde diýip, meniň baydagym asyk durmaly, Türkmeniň baydagy diýip. 6 ýaşyndaky çağaçygan bolsa, watanyna bolan söýgüsini. İstanbul. Näme İstanbul? Ничего. Этот Истанбул всё нам защищала. Они вирусы. Вирусы только сами не пришли. Только этот Истанбул заказал вирус из пиццы. И все из пиццы сделать хотел. Sen baydaňy näme desin geldi kızım? Мадонна уже говорила. Что, тебе не слышно, что ли? Нет, я не слышала. Madem nerede borsun? Yok, sen baydanın Türkmenistan'da olmalı kızım. Öz yerinde olmalı sen baydan. Yok, nerede uzakkan bayda nerede bormaz. Только Aşkabat benim vardı. Kızım biz giderse Aşgabat'a ondan baydanı alıp gitmeli. Olan bir bize kıyın bolýar. Onun için Aşgabat'a varanda kaldırar sen baydanı. Men sana ýatýar bir şay. Öýümüziň akoşkusundan ullakan sen baydanı da kıpberje. Ýatýar bir şay. А почему тогда о байдалкачи не сделали? Вы сделали бы о байдалкачи и не любили бы Ашгабад. Haýsy baydagy? Вот под окном. Kızım, у них здесь родина, у них bayda. А чё sen, o näme ağlayan, çö ty ему злишься, я тебя не понимаю. Это Истанбул все нехороший нам сделал. Даже из пиццы вирус сделал. Даже Hani специально сделали virus kızım, virus özü geldi. Virus hiç kim etmedi, virusun özü geldi. Yok, все понятно мне. Böyle, все успокойся. Öyle mi? Şu çağaçydy. Ýok ekenimiz. Köpüňiz hemmeňde diýemok. Ona ne oturumda sonra verim. İnternete girin. Haýsy ýurtda prestüpleniýe köp. Daýt deňişdir. Orsetde näçeden çağalap okşaýan gidip bu. Ne, oğurlaýarlar da. Iznasirowlaýar diýerler. Iranda, Awganistanda, Türkiýede daşy, Amerikada, Fransada. Näçeden çağalar oğurlaýarlar. Yani apner köçede bir adam goýsan tapyp oğurlap gitýärler. Şu taşa ýurtlarda.
Indi sonra bizim Türkmenistan'da var şoda. Gördünüz mü? Görünüm nasıl? Ne için? Sebebi o yaşayız. Allah'a mı şükür edeceğiz. Diyecek olan adam öz yurdum, öz kadrini bilin. Vatanına olan sevgini hiç kaçak unutma. Huday hakkısın. O haramladırların niyetleri katı evet niyeti vardır olan. Olar senin o eyle beyle deyip gülyalar eder, niyene eder. Olan niyeti o değil. Ne için benim üstünde arada yazacak deyip çıkış ettiler şolar. Şunu bilen mi? Oların ayı açıldı. Olar tutuş Türkmenistan'da neçe milyon halk bağlı. Solan içinde men de çıkış etgende men karşıma gelip bilen oklar. Olar hemmesi şu devlete kuykinleri men yekici ödümün karşıma çıkış edip bilen oklar. Men kötlerden gelip bilen oklar. Ondan ol men ayda oturmayın. Gelip bilen ötüyorsunuz men. Yibanı ta olur o. Hakiki kelleti çok neti. Men Fransa'da can ettim. Psikbal lisasından bana dokument uğratacak dediler. Murat Kurbanov şu yerde hakikaten çok dur eken. Dememiş şu Murat Kurbanov birden yığınıl aynı yağdayında değerli deyip hatı var. Tam. Mende sutnama var. Görkezecek nekip olsa burada vakıttan Huda yatırdı bana Allah'a olursa demeyecek dediler. Indi mehriban adamlar. Ben şununla gepleşim tamam ya. Tamam mı? Bak bilen her birine de bir şans alın. Ardı ediyor. Her birine de değişli söz aytçı. Samsık adamın gepine gitmem. Samsık adamlara anlatma. Otur fikir et. Öz yurdun hakkında hareket et. Bir de mitinge katlaşanlar dedi yeni neymi diyenler. Onlar yazatları var şu boşunda. Killen ama ağırtma. Şunu ne? Ne için? Değerli benim ya biz korktuk yine ne ettik diye ayda oturumda. Ödüm için elbette olur. Ne yapmaya gerek? İşlemene gittin mi? İşle. Pullun o dedi pullun. Kim sana pullunma diye. Böyle diyordum kretmedi. Salfana o dedi 3 etajlı kataj dedi. Prada maşinlerinin bitinden alıp sürüyüp kaptanı da heleyin bile. Yürü hedilette keyif etti şeydi. Bir de bol olsa zaten sokulup görmeden. Doğrudayım ne doğurmuyor. O talipler var. Onun talipleri de yüzleniyor. Ben sizin kopyunu tanıyan. Her videonun derlerini kopyunu tanıdım. Nerede o kanımı değil. Nerede neyme hareket edenini değil. Haysi köşkte ulananını değil. O için düşündüğünüz değil mi? Köşkte. Haysi köşkte okudunuz. Ben bunu oynatma. Ben size erbetlerim yok. Şimdi bunu ben ne hilektiğimi öldürür kovulyan. Ben bunu kime yüzlenirmi öldür kovulsun. O an şu videonu hem kimle paylaşım. Ve her birinin elinizde de telefona. Eğer bolursa hareketler görseniz düşürün bana uğradım. İslandık bir Türk'te ol, Amerika'da, Orşut'ta, Fransa'da tapa, Lüboy yurtta ol. Lüboy Türkmen deyip yaşayan olsun, şöyle işleyen olsun. Lüboy bir koçada göstereyim, bir udivительный bir tema gözüme düştü mü? Düşürün, mesela adam neyim işler atıyorsun, neyim ediyorsun? Neyim kıyınçılığım var, neyim problemim var? Uğradım bana.
Qalandan men size uğdatdan aytip berdim soňra boldy. Çok mani pursatdyma uğdadım. Şoňa aqlatdylar. Näme üçin? Tämin adamın gözüni açsa. Meni gollap, meni siylap, Allah siylasın. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Hoşça bolun. Hemmeňize udaçy. Umuman düşündüğümden fakat yine ayrılırsanız korktu diyor. Davay. Buyurun. Yankı şartlık şıkıyım için. Şartlık şıkıyım bu. Şunun için bizim ifade görüşümü şartlık yani tüyü opozisiya var şey. Näme üçin şartlyk şyhyf bizim devletin aktivistlerine yapışyp otyr. Şartlyk şyhyf diýen. Sebäbi şartlyk şyhyf yapışsa, sebäbi devleti gorkup oturandygymyz.